Geçýäş ýurtdaşlar, ýaşymy sizler, saglyklymы sizler, esenlikmi? Şöyle wagtlarda birinji nemesinde 34 ýyldan bäri garaşdyrdyk diýip gelýärdi. 4 ýyldan bäri. Öň biz garaşdırdykmy? Ýani Türkmenistan bir respublika dälmidi? Halkyň ýurdu däldim, halkyna bähit yerli halka. Bähitini işläp duran. Garaşsyz bolan bolsak şu wagtdan öň garaşsyz ekeni dogry dälmi? Şöyle diýär, diýmeýän sen garaşsyz boldyk diýen sözüňde şonu boyun alýan. Kimden garaşsyz boldyk? Näil ýapadan garaşsyz boldyk? Meselem, imperiýa garaşly boldyk ýa başga bir ýurda garaşly boldyk. Garaşsyz bolan bolsak, diýmek öňkü düzgün bize yaramandyr. Biz respublika näme garşy bolmasa yaran bolsa biz näçin biz garaşsyz bolalyň? Halaman soň ýa-da halkyň zyanyna bolan üçin sen öňkü düzgüni ýykýanda meni de onda o düzgünje ýaşasak garaşsyz boljak diýip. Bolýa, gowy, ýöne öňkü düzgün näil düzgünde ýaşapdyrsyz? Bizene başga düzgün gerek diýäsdir. Bizene başga düzgün gerek diýär. Bolýa başga düzgünde. Bize täze düzgün gerek. Halkyň bähbidinde bolan düzgün gerek. Onda biz ýalňyşmazymyz ýaly öňkü düzgünimizi tanymala. Näme edilipdir halkyň bähbidine, halkyň zyanyna? Aýdyňlamyz ýok edilipdirmi? Ýa aýdyň ýetişdirilipdirmi? Senagat güýçlendirilipdirmi? Ýa bizlerden diňe çygmal alypdyrlarmy? Halkyň psihologiýasyny näle tutupdyrlar? Jemgyýetimizi näde dip gurupdyrlar biziň jemgyýetimizi? Näme bähbidine ýaşaýaly edipdirler biziň jemgyýetimizi? Şu zatlar öwrenmeli bolýar. Biz öňküni kabul etmeýän bolsak, ýani garaşsyz boldyk diýen bolsak, diýmek utaýda biz bilip şonu garaşsyz boldyk diýär. Ýani biz islämiz okşady diýmek biz her nokadyna çellä öňkü düzgün öwrenmeli. Ýa täze düzgünde şu zatlar gelmez ýaly etmeli. Halkyň hakykatdan respublika öwrülmegi üçin. Bolýa, täze düzgün wariantlary barmy? Uzakda däl. Oğuz ilinde de bolupdyr. Biziň ata-babamyzda, enelerimizden, atalarymyzda ýaşapdyr şöyle. Gadym taryhymy. Ondan soň dünýäň ýüzündäki hukuk düzgüni, demokratik düzgün diýjekmi? Garas, diktatorlyk diýjekmi ýani, teokratiýa diýjekmi? Автократия, totalitar düzgün. Olary akademik nememiz, dünýämiz bara, politologlarymyz ýokmy? Ýa-da daşardan getirmeli. Näil düzgünde halk näil ýaşaýar? Halk näil ýagdaýda gelişip bilýär? Dünýä bilen bir aýakda duran, ýani medeniýet bilen gelişip, ýani medeniýetli ýaşap bilýär dünýäniň nemesini, goragyny, saglygyny, bilimini, öwrenimini öpçün eder ýaly, halkyň saglyk kulturasyny aýakda tutar ýaly. Medeni dünýä bilen ýaşamakly. Elbetde has nememden bolmaly özümiň. Ýaly hemme meňzeş bolmaly ýaly. Şu wagtga ýaly. Ondan soň näme diýeli? Garaşsyzlyk diýmek öňkü düzgünden halamadyk bolsa öňkü düzgünimizi tanamaly. Öňkü düzgüni tanamak üçin näme etmeli bolýar? Dokumentler açmaly bolýar. Soвершенно sekretna diýen dokument. Kim? Ler biziň üstümizde näme oýnapdyrlar? Kim biziň gahrmanymyz? Biziň ýani öz toprağyna bähbitli bolan adamlar. Kim biziň düşmanymyz? Näil sistema? Biz bu ýagdaýy türkmeni näil ýagdaýda bu ýagdaýda çürüp sakladylar. Üstümizde oýnanlar. Syn etmek gerekli. Şunu näme etmeli diýdik? Arhiv. Ýani arhiv açmaly.
illüstrasiýon arhiw açylandyr. İllüstrasiýon işleriň özü otomatik şekilde ýüze çykýar. Dowamly bolýar. Halka öwretmeli da taryhy, diňe bir ýurda edara etýän bir belli bir gurup ýa-da intellektual gatlak bilmeli diýilen zat ýok. Şu intellektual gatlamy jalykyň içinden yetişýär. Maşgala institutynam dikelmeler. Şu maşgala institutu abat bolmasa intellektual gatlak yetiştirenler ama halkyna ýany işläp durjak bolsa ol yetişdirilen gatlak. Ýöne intelligent diýip asaplayan adam. Arhiwler açmar bolýar. Şolura oho dekanalizasiýa diýen bir zat ama oho bir nähilde günde ýaşapdyr. Şolura dekanalizasiýa da ýörýär soň. Ýany ýörýär hemmesi, hem illüstrasiýa gidip durar, hem dekanalizasiýa gidip durar. Yani dekanalizasiýa bir nähilde bolýan. Öňkü arhiwler açdyk, illüstrasiýa edip ýörsiň. Dowamly demek dekanalizasiýada Türkmenistan meselen adamlary näme hökmünde, gural hökmünde bolanmasa, türkmen halkynyň baýlygam çygymal hökmünde ulanmasa, özü ýurdan geopolitik gural hökmünde ulanman bolsa, demek şol zatlar bize ziýan beripdir. Näle de ziýan beripdir. Şu düzgün gelmez ýaly, ýani hullasy bir sizden koloniýa bolan. Sen geopolitik durumdan biriniň sen özüň bahýydyň işlemediği başga bir ýurdun. Ene Russiýanyň şuwatky Rus imperiýasy ýani Rus Federasiýasy diýip resmi taýdan atlandyrylýan bir imperiýanyň nemesinde bahýydyň işledi sen. Çygymalyňam şonuň, adam resurslaryňam şonuň ýaly. Ondan soň geopolitik durumdan onuň bahýydyny işledi. Hiç bir zat seň bahýydyny işledi. Demek sen koloniýa boldun. Ýani sen tömürildin. Senden adam kapitaly dörenmedi. Sosial kapital diýerler, ýani adam kapitaly senden dörenmedi. Ýani has dogrusyna sen dörenmegine ýol bermediler. Birdir çykanam ana ýurtdaşyna çykadylar, o dentyp ýöňüni işleýän ýerlerinden türmeden çykaryp, gepletmen taýaklap, sosial kapitalyň dörenmegine öňüni aldylar. Bu sömürge ende ýurtlarynda edilen oýunlar da dekanalizasiýa näle ediler? Şu köne gurallar halkyň hukuk tarapdan, sadyet tarapyndan, bilim tarapyndan şu saglygyny garazy otaýdy giýýär. Kendi duruşy esasy 3 4 näme düýünden ütgemeli bolýar. Şu taýdasyna hem Truwaşdan hukugyny ýani syýasy garaýşyny ütgedi bilseň, hem sen dekanalizasiýaň başladyň bolýar. Konstitusiýa dikelen ýazarlaryň döwlet guruluşlary o konstitusiýany eýerenlerden indi halkyň içinde koloniýanyň oturtgydan bir düşünjesi bar da halkyň içinde. Nemesini söýmek, jaladyny söýmek, özüni ýigrenmek. Yani Türkmen elini, Russiýa güýçli, Russiýanyň akylly medeniýet getirdi. Özüni nädip ýigrenip, Türkmenden adam bolma, Türkmenden alim çykmaz. Akylly bolduňmy? Ýene sen akylly bolduň demek, öz Türkmeninden, ýerli halkyňdan demek sen özüni ýigrenýänsiň. Zenanyňa şaklamak, çağalaňa otursanay, bakkulýaň sen ýumruk galyp, ýaňsyçylan bak. Eýem şol seniň özüň öldürmek, özüň öldürýän sözlerdir. Sen özüň bileň ogam özüň etýän ýan. Ene şu halkyň içinden, beýnisinden, düşünje ýapysyndan aýrylmaly. Nimeler şol oturdulan nähil diýip bir odan çözýän bar. Gara şol ýalňyş nimeni düşünjäni sen beýniňden çykarmaly da, pikir edip bilme. Ýa-da pikir edip bilme de diýmeli oňa.
narratif diýilýär, ýani öwredilen sözlere eýermek nämäni ýadyňdan çykarsaň şeýle bolýar ol. Şöýlerek, şäherlikçe şöýlerek dolduraýyn.